Lewap welaýatyna sementin bahasy ýene-de ýokurlandy. Welaýatyň administrativ merkeziniň guruluşy harytlary satylýan dükanlaryna Balkan welaýatyna öndürilýän sementin bir haltasynyň bahasy 160 manatdan satylýar. Welaýatyň günorta etraplaryna munyň bahasy 200 manada çykdy. Bular barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmadyk şertlerini 13-nji noýabrda habar berdi. Balkana öndürilen sementin 50 kilogramlyk gawy Türkmenabaş şäherine 160 manada, günorta etraplarda 200 manada şeýle çykdy diýip habar çaýdýar. Sementin sowdasy ýok diýen ýaly diýip ol gurrunga dowam edýär. Türkmenistan ykdysady ýagdaý sebäpli adamlar ykdysadyýetyň düzelmegini umyt etmegi besetdi. Adamlar işçiligiň derejesiniň 90% ýetenligini açaşan aýdyp bolýar diýip habarçy maglumat berýär. Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti ýurtda bar bolan işçilik barada resmi sanlary çap etmeýär. Ýöne Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyn çeşmeleri barıp 2017-nji ýylda ýurtda işçiligiň derejesiniň 50-60% ýetenligini habar beripdiler. Hususan çärji we trap bilen köýtünäk etraplarynyň arasynaky ähli etraplarda şu ýyl jaý guranlaryň sanyny barmak basyp sany aýmaly diýse has dogry bolardy. Sebäbi bir sement gymmatçylygy däl eýsem adamlar bir uruny ýoluny tapyp Kipr, Türkiýe, Russiýa ýaly döwletleri hemişelik göçmegiň ugruna çykdylar diýip habarçy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmadyk şertlerine ýurdun içinden habar berdi. Türkmenistanyň dürli regionlaryna şol sanly Lewap welaýatyna sement üpçünçiliginiň ýagdaýy Azatlygyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä pes bolmagyny galýar. Onuň erkin sowdasynyň çäklendirilmegi bilen baglykda häkimetler dürli çäreleri görýärler. Ýa-da güýdüň başlaryna Lewap welaýatyna häkimetler döwleti degişli guruluşy harytlary satylýan dükanlardan sement satyn almak isleýän adamlara garşy käbir çäreleri güýje girdipdi. 12 sentýabrda Azatlygyň Lewapdaky habarçysy welaýatda Türkmenistanyň Senagat ministrligine degişli Türkmen sement önümçilik birleşiginiň dükanlaryndan sement satyn aljak raýatlardan adynyň 3 resmi nama, kepilnama, tasdiknama, guwanama talap edilýändigini habar beripdi. Sementin bir haltasynyň döwlet bahasy 28 manada barabardyr. Sentýabrda onuň hususy dükanlardaky bahasy 120 manada çykypdy.